Salam dostlar, gowmusyňyz, ýaşymysyňyz? Hamster Combat oýnaýaňyzmy, näçäňiz, näçinji derejede barýaňyz? Kommentariýede belläň kimin sagatlyk bileçisi näçe bolsa. Dostlar, görüşüňiz ýaly Hamster Combat 26 sentýabrda airdrop etdi. Ýagny listing bolýar. Şo gün hem airdrop bolýar, hem listing bolýar. Airdrop näme diýmek? Size hemme pullar paýlaýar, şoň airdrop diýer, listing bolup birjalarda kriptovalyuta, hamster kriptovalyuta birja goşulýar, oňa da listing diýilýär. Görüşüňiz ýaly 26 sentýabrda bolýar. Häzirlikçe OKX, Bybit şo birjalarda listing edilýär. Ondan başga da Binance, beýleki birjalarda goşulmak mümkin. Görüşüňiz ýaly 7 milyon 140 000 sagatlyk birdejimma 91 tanem açarma. Açar barada täzelik bar dostlar. Men Telegram kanalyma goşulyň, aşagda kommentariýada belläjek. Telegram kanalymda oyun oýnamajak nähil açar gazanmaly şonu öwretjek. Göze men size görkezýän oyuna girip görkezýän. Görüşüňiz ýaly dostlar. Hemme açarly algylar gözen 1-nji, 2-nji, 3-nji hemme 4 hemme alynanlar açarlar. Şu günden başlap şo zadyň üstüne açdym. Indi bolsa men Telegram grupama hökmen goşulyň, aşagda belläjek. Şo taýda muhçuk açar paýlajak. Açar oyun oýnamajak kodlary, açaryň kodlaryny berjek. Sizem açarlar alýaňy öwüňizdäki gullerde açarlary ýaman gerekli bolýar bu açarlar. Sebäbi bar, täze kartlar çykjakmyşyn, täze kartlary açmak üçin açarlar gerek bolýar. Näçe açar köpeltip bilseň şonça da gawy. Sizem näçe açaryňyz bolsa kommentariýada belläň. Indiki videolarda näme ütgeşik täzeleme, ütgeşik atly bolsa gaýdaryn. Telegram kanalymda günne ütgeşik atly aýtyp durun, goşulyň hökmen. Aşagda sirkasyny goýjakdyr. Indiki videoda görüşýänçä hoş sag bolun.